Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 1-nji fevralyny aksanyny Türk kompaniýasy TV Gazan benzin öndürýän zawodyň 2-nji tapgyryna gatnaşmakçy. Türkiýede Istanbul Gaz samiti geçiriler. Apple şirketiniň önümlerindäki ay harpynyň manysy, futbol transferleri, dünýä çempiony Chelsea'de oýnar ýaly habarlar ýetirýäris. Türk kompaniýasy TV Gazan benzin öndürýän zawodyň 2-nji tapgyryna gatnaşmakçy. Türkiýanyň Renesans Holding kompaniýalar toparynyň Renesans Industry Tesisler kompaniýasy Türkmenistanda durmuşa geçirilen dünýäde TV Gazan benzin öndürýän ilkinji zawod hökümini Guinness Rekordlar kitabyna giren desxanyň 2-nji tapgyrynyň guruluşyna gatnaşmagy gyzyklanyma bildirýän. Gaz Alayın taslaması senagat derejesinde dünýäde ilkinji gezek Türkmenistana amala aşyrly. Türkmet Pogatyndaky habary görä, Renesans Holding kompaniýalar topary Ýaponiýanyň paýtagty Tokyo şäherine geçirilen ykdysady hyzmatlaşyk goýunça bilelikdäki Türkmen-Ýapon konsertlarynyň 14-nji mejlisini Ahal welaýatyna TV Gazdan benzin öndürýän zawodyň 2-nji tapgyry boýunça özara düşünşmek hakyndaky ehtnama gol çekişdi. 2022-nji ýylyň 22-nji dekabryna geçirilen mejlise Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Itochi Corporation kompaniýasynyň direktory Hiroyuki Subay hem gatnaşdy. Türkmenistanyň Türkmen Himiýa we Türkmen Gaz dowlat konsernlarynyň ýoldaşlary, Türkmenistanyň Ýaponiýadaky elçisi we taslamany amala aşyran Türk we Ýapon kompaniýalarynyň wekilleri gatnaşmagynda geçirilen duşlukda gazandan ehtnamy Renesans Holding kompaniýalary topary bilen bir hatarda Türkmen Himiýa dowlat konserni, Kawasaki Heavy Industries we Itochi Corporation kompaniýalarynyň wekilleri gol çekdiler. 2014-2019 ýyllar aralygynda Kawasaki Heavy Industry Ýapon kompaniýasy bilen Renesans Holding kompaniýalary topary Ahal welaýatyna dünýädäki ilkinji TV Gazdan benzin öndürýän zawody gurdy. Umum bahasy 1,7 milliard dollar bolan bu dowrwap karhana 2019-njy ýylyň iýununda işe girdilip, onu her ýyl 1,785 milliard kubmetr TV gaz gaýtadan işlenip, 600 000 tonna eko 90-njy kysymly benzin we suwuklandyrylan gaz önümçiligi gözüňde tuturly. Täze gatandan ehtnama laýyklykda bu desxanyň 2-nji tapgyryny gurmak meýilleşdirilýän. Türkiýede Istanbul Gaz samiti geçiriler. 2023-nji ýylyň 14-nji 15-nji fevralyny Istanbul şäherinde Istanbul Gaz samiti geçiriler. Oňa mawy ýangyjy öndürji ýurtlardan ýokary derejedäki wekiliýetleriň gatnaşmagyna garaşylýar. Bu barada Türkiýe Respublikasynyň energetika we tebigy serişleri ministri Fatih Dönmez habar berdi. Samita ýakyn günnägerden Orta Ýer deňiz sebtinden Merkezi Aziýadan TV gaz öndürýän dowlatlar bilen bir hatarda Ýewropadan TV gaz sarp ediji dowlatlar wekiliýetleri gatnaşar. Ministrin aýtmagyna görä, bu samita taýýarlyk işler alınıp barýar. Onuň bilelikde geleceğimizin howpsuzlygyny üpşin etmek şygarasynda geçirilmek gözüňde tutulýar. Meýli bolşýaly Türkiýe Respublikasyna TV gaz merkezini döretmek meýilleşdirilýär. Şol merkezden Ýewropa ýurtlaryna TV gaz iýermek gözüňde tutulýar. Bu ugurda degişli işler alyp barýan Türkiýe Respublikasynyň energetika ministrliginiň wekilleri soňky bir ýylyň dowamyna Merkezi Aziýa we Parsaýlaw bilen bir hatarda ýakyn seýtlerdäki 15 ýurtda saparda bolýar. Häzirki wagtda Türkiýanyň Bolgariýa bilen bir hatarda Demirgatak Makedoniýa, Ruminiýa we Moldowa ýaly ýurtlary TV gaz iýerme boýunça gepleşikler geçirilýän. Şol wagtda Türkiýe Oman dowlaty bilen her ýyl 1,14 milliard kubmetr TV gazy satyn almak babatda 10 ýyllyk şertnama baglaşmak uruny degişli işler geçirýän. Apple şirketiniň önümlerindäki ay harpynyň manysy, Apple markasy we önümleri baradaky her täze maglumatlar tehnologiýa hüwetçilerini we markanyň müşteklaryny tolgandyrýar. Bu gedek ay harpynyň iPhone, iMac, iPod ýaly meşhur markanyň önümlerindäki manysy gün tertibine geldi. Steve Jobs, Steve Wozniak, Ronald Wayne tarapyndan döredilen we Steve Jobsyň ýoldaşlygyny önümleri öndürmegi hem de ösdürmegi dowam etdirýän Apple ulanjylarynyň göwnünden turýan marka uruly. Aslynda iPhone-naky ay harpy diňe bir telefonyň adynaky adaty harp däl. Bu Steve Jobs üçin 5 tane aýratyn many hem berýär. 2007-nji ýylda işe girdileri bäri iPhone häzirki zaman üçin öwrüşik tehnologiýalarynyň biri hökümine garaly. iPhone ilkinji gezek çykanda Apple şirketiniň eýýam ay harpy bilen başlanan bir neçe önümü vardy. Şonuň üçin adamlar ay, ýagny i harpy bilen başlanan täze önüme gatygen galmadylar. Şeýle-de bolsa iPhone-naky ay harpynyň hakykatdan hem Apple'ň meşhur baş direktori Steve Jobsyň ölmezinden ozal beren gizleýän manysy barlygy ýüze çykdy. 1998-nji ýylda Jobs ay harpynyň kompaniýanyň filosofiýasy bilen baglanşykly 5 türlü sözi aňladýanyny aýtdy. Ol sözler internet, şahsy ýagny individual,
öwretmek, habar vermek we ilham bermek. Ay ilkinji gezek 1998-nji ýylda iMac bilen tanıştyryldy. Steve Jobs önümiň internete girmek üçin kompýuter ulanmak isleýän adamlara gönükdirlendigini düşündirdi. iPhone-naky ay dizayn PSP-sini alamatlandyrýan Apple şirketiniň sirli nişanlaryndan diňe biridir. Futbol transferleri dünýä çempionu Chelsea'de oynar. Argentinanyň milli ýygnysy bilen dünýä çempionu bolan hem-de dünýä çempionatynyň iň ýaş futbolçusy bayragyna eýe bolan Enzo Fernandez Angliýanyň Chelsea toparyna geçdi. Bu futbolçu Angliýanyň taryhyndaky iň uly bahadan satyn alynan futbolçu boldy. Portugaliýanyň Benfica toparyna çykyş edýän Enzo Fernandez üçin Chelsea topary 121 million euro төлedi. Argentin futbolçu bilen 2031-nji ýylyň ahyrynda çöle şertnama baglaşmak meýilleşdirilýär. 121 million euro Ingliz futbolundaky iň uly transferdir. Mundan rekord Jack Grealish'e değişledi. Onu Manchester City topary 100 milyon funt sterling alypdy. Enzo Fernandez Chelsea toparynyň gaşky transfer mövsümindäki 8-nji satyn alan futbolçusudyr. Amerikaly maýadar Todd Bowley'niň Chelsea toparyna satyn alandan beri Ingliz topary 16-njy futbolçusyny satyn aldy. Möhüm transferler. Chelsea toparynyň ýarym goragçysy Jorginho Angliýanyň başga bir güýçli topary Arsenal toparyna geçdi. Italian futbolçu üçin 13,7 million euro berildi. Ol 1,5 ýyl möhlet bilen şertnama baglaşdy. Manchester City toparynyň goragçysy Joao Cancelo Germaniýanyň Bavaria topary bilen alalaşdy. 28 ýaşyndaky futbolçu häzirki wagtda Kierenesine berildi. Ýöne Thomas'ta nemis topary 70 million euro satyn almak mümkinçiligine eýedir. Manchester United topary bolsa Germaniýanyň Bavaria toparynyň Marcel Sabitzer Kierenesine aldy. 28 ýaşyndaky ýarym goragçy şu mövsümiň ahyryndan çenli Kierenesine oynar. Fransanyň Pasajer toparynyň derwezatçysy Keylor Navas Nottingham Forest toparyna Kierenesine berildi. Germaniýanyň Borussia Dortmund toparynyň futbolçysy Eden Hazardyň dogany Torgan Hazar Niderlandlaryň PSV toparyna geçip bu ýerde Kierenesine oynar. Angliýanyň Leeds toparynaky ispan futbolçy Diogo Llorente Italiýanyň Roma toparyna Kierenesine oynar. Ine mehriban müşterekler, Ata Watan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şoňuny kösäninde seýetirmekden habarlarymyz şordan barat. Hormatly tomoşaçylarymyz şeýlekim. Türkmenistanyň Daşary işler ministrine täze ornwasar berildi. Türkmenistanyň prezidenti Belgiýanyň paşasyny gutlady. Türkmenistanyň energetika ulgamyna maýy goýunlaryny çekmek boýunça halkara road show geçiriler. Ýolagçy otlaryny elektron biletleri online resmileşdirmek tertibi tasdiklandy. 47 ýyldan soňra finala çykdy ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýän okap bilersiňiz. Gepleşigimizden iki sany görüşýänçek, hoşta bolan.